Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darlifta Qasmiyaning birlenji bölüminde oturan hormatly guruldaşlar harman istikamatlar bilen Allah Rabbil İzzat hemmeleňiz alpyryň işleňizde kämiýaplyk üstünlik bersin. Allah Taala razy bolsun, ýagşy amalara tawfik, ýaman amallardan hipazat etsin. Dünýäniň her gatda goşasynda bolsaňyz Allah Taala hipazat saklasyn. Hormatly guruldaşlar, hally demeki bir möhüm itlaýa şu ýerde goýun diýip. Ol şulki her bir musulman doganlarymyz ki halyor, bendi ajyzdan sowal edip jogap eşitmek halyor. Lutpan sowalyny darlyftan nemmeriyekde ýa darlyftan nemmerduda sowalyny goýsun. Ondan soň sowalyna jogap gelinçe howselemendlik bilen grupda muntazyr otursun. Galdy soň bazy musulman doganlarymyz togry mustaqyl zeň edip gelýär. Ýa-ha ýekelikden sowal goýýar. Şi ýerde bir gep ýadywarlyk edesim gelýär. Ol şulki, ýekelikden gelýän sowallara ýa-ha togry mustaqyl bir adam zeň edip gelýär, oňa biz jogap berip bilmeýäs. Bundan her birekleňiz äga boluň. Bir adam sowal etjekdir, grupa gelsin. Grupda sowalyny goýsun. Bolmasa ýekelikden ýa-ha zeň edip teklip bermese ýagşy. Mana şunyň özünde iki nefer bianky addy şumaradan zeň etdi, ikisine de jogap bermedim. Aýtdym ki grupda gel. Wa WhatsApp'ym ýok diýdi. Meňem çärem ýok diýdim. Ana hormatly musulman doganlar, sizlerden bir biraderana takaza bolýar ki şol gepi ýaýradyň ortalygyňyzda. Sowaly grupda etmeseň ýekelikdenem jogap beren ýok. Zeň edip barsaňam jogap beren ýok diýip şol gepi ýaýradyň merdim teklip bermesin. Ikinjidenem bolsa hormatly musulman doganlar, bizler eger bir iňe ýanjak hata gidasak, bir araby ibaratyň astyn-üstünde hata gidaly goýa. Tört tarapdan kulak dirap oturan adamlar bar, ýöreýte grup gurşap goýan adamlar bar bizlere sökmek üçin. Soň insanyň kellesi bu kompýuter bolsa däla, hemme zat kellede dursa, hawa soran uryňa aýdyp berse ýa internetden soran ýanyk Google'a bir zat bitip soran ýanyk bolsa, hemme zat soran uryňa şaplap gelip dursa, bizler bir kem zihin, kem pikir adam hemme zat kellemizde ýok. Şol jätle her kimiň sowal etjekdir, jogap eşitjekdir, grupa sowalyny goýsun. Ondan soň başga grupyň sowalyny getiribem goýmasyn, özi şu grupa huzur getirsin de grupda sorasyn. İnşallahul aziz sowalyny Fuqaha Hanafiýanyň kitaplaryndan tapsak, bilsek jogap bereriz. Ýekelikden gelmäň, birem bolsa zeň edip gelmäň. Özleňiz hapa bolarsyňyz, ýa-la özleňize teklip berersiňiz. Ýenem hormatly musulman doganlar, men özüme bir mufti diýdireýin, mufti takdireýin diýip ýören adamlardan däl. Ýöne şundan bir sadaka-y jariýe bolar, musulman doganlarymyz hoş bolar. Eşitip hakyma dua eder diýip şol hyzmat edip otys bolmasa, her lihazdan kapillasynda bende ýazygyň kellesine müşkül tamam bolýar. Mundan bahabar bolun. Hiç bir zadyňyzy bedon teklip orta gelen ýok. Ýenem bolsa bir gep haýdyn şerde ýadyma düşdi. Şun bir buzurgwaryň wakyasyny dinledim. Mufti Mahmud rahmetullahi aleyden bir sorapdyr. Mufti sahyp diýipdir, "Näçin palanynyň küpürine petwa bereňiz ýok? Näçin palan neperiň özüne kafir diýip petwa bereňiz ýok?" Şö diýipdir. Mufti Mahmud sahyp aýtdy, "Kim aýtdy saňa?" diýipdir, "Men mufti" diýipdir. Kim aýtdy saňa diýipdir, "Men mufti" diýip. Ýani ol buzurgwarlar petwa bermekde gaty ihtiýat etýär ekenler. Petwa bermek asan iş däl. Tawqiyan Rabbil alamin. Hudawan tarapdan hukm nafiz etmek bolýar. Bul serserekaýe her bir adam zeň edip gelse, şol ura jogap berileberse, ýekelikden ses goýsa jogap berileberse, bul bir hezil iş däl. Şol jätle her bir adam
ba edep, ba ihtiram gruppa gelýär. Grupda sowal goýýar. Jogap gelinçe muntazyr bolýar. Hana sabat, Allah razy bolsun. Bahis sow, ba nasip bolar. Gaýsy bir adamky zeň edip gelýär, togry mustakyl. Ol adama salam berse salamyna jogap bes halas. Men onça bir mahir muftidal bir adam zeň edip gelse zeňeden ura jogabyny eline bersem, ýa ýekelikden sowal goýsa şol ura jogabyny eline bersem, o rakam mahir muftidamen. Bir adam halas o rakam mahir muftilygyň nemberini berdiyse, nember köp mufti sahyplaryň nemberi elhamdülillah wel minna bir 20 guly mufti sahybyň şumarasy bar mende. Muftilaryň şumarasyny berdiyse berers. Ýene mustakyl zeň edip gelse sowal sorasa jogap ýok, ýekelikden hem jogap ýok. Ana şu gepi Ahmediň ortalygyňyzda gaýdyp maňa teklip bermesin. Öde edip hapada bolmaň. Çünki men bir kim ilim adam, zeň edip gelen adama sowalyna jogap berip bilmeýän telefonda. Bir lehazdan amma şu wagtdyky hemme kimiň telefonu otomat saft etýär. Hudaý nahasta ýada edip goberseň bir zady kitabym görmän, kitabym ýanynda bolman. Galat gidasaň, ondan soň şu rakam adamlar bar. Tört tarapdan gulak dirap otyr, egsiňäm edip internetde goýup, ulamany betlejek bolup, Yahudi hoş edip oturan adamlar bar. Atlaryna musulmanlaryň bir ýagşy adyndan takyp ulamalar betlejek bolup oturan, Yahudi hoş etjek bolup duran adamlar köp bilen bizleň ýzyňyzda. Şo jähetden ýekelikden sowala jogap berip bilmeýäs. Zeň edip gelen adamyň sowalyna hem jogap berip bilmeýäs. Ikinciden hem bolsa bazy musulman doganlarymyz salam aleyk bolandan soň sowal soraýar. Adyna maýdan ýok, men falan ýerden bolýan diýip maýdan ýok. Soň bizlere şunçalyk itimady ýok, onuňda adyna aýtmana itimady ýok. Men adym Ahmet ýa Mahmud. Men falan jaýdan bolýan, sizden bir mesele sorajak bolýan diýip şu adyna aýtmana itimady eden ýok-da. Bizlerem o rakam adamlara soň bir piset itimadymyz ýok. Oňa soň ýala ýekelikden ýa-ha sowal edip ýa-ha togry mustakyl zeň eden bilen bizlerem oňa bir ýarym piset itimad etmeýäs. Şol jähetle her kim sowal etjekdir, grupda etsin, ýekelikden zeň edip gelen bilen men jogap berip bilmeýän. Assalamu aleykum we rahmatullahi we berekatuh.